Geçen 10 göterim ine, 10 göterim. Geçen ýyl, geçen ýyl. 10 göterim maly şu 150 manat alýardym. Indi 2 300 manat alýan şu wagt. Öň 550 alýardym. 600 620. Mirasy şu. Sanki başta belen doğru gene. Neyse, mirası. Sen kolhozdan çykdym. Evet, Türkmenistan kolhozundan. 2 milyon 500 alýardym. 30 mandy kem. E şu wagt 2 milyon 700 müň mand aldym. Köne puluň hasabyndan aldım. Sen kömek berýär. Nespresso şu wagt bana 300 mand galypdyr.